Salam dostlar, kanala hoş geldiňiz. Ine köneroç maşyn bardy. Bu maşyn azrak eken. Gar ýagyp duransoň. Ine Lisiçka ýyl 97, motor 2 baha 100 müň diýe. Oňuşyk bar. 5000 dollardan geçýär, 5100 dollar da, 5200 euro. Dollar dollar. Ine maşynyň 490 näçe geçipdir? Birebe 496. İçinde telewizor da bar, işläp dur. Häzir işlerem koja eken muň içi, ha? Lýugyň işläp durmy? Lýugyň. Lýug işläp durmy? Hawa. Lýug işledem. Oňuşyk bärli. Küçüň mat. Küçüň mat oňuşyp berjek diýip. Küçüň mat aýyrýaň na bahada. Hawa, rashodlar bar diýdi, bir arak maýda ýüzde hadowy zat. Motor näli? Motor. Motor näli? Ýok, ýag iýem näli? Motora howdy. Ne birkelere bar eken maşynyň içiniň ýagdaýlary. Eýesiniň nomerini belläp geçerin. Maşyna bir taraf Oktýabrskiý maşyny. Bazara çykaryp. Öz alanyna 2 ýyldan geçdi muň eýesiniň. 2022-de aldy başda 3 ýyl boldy şu alan. Alan öwren paş şo baha şu 500 million töweregi aldy şu. Reňk geçendir halan nurlary bile almaka geçenler reňki. Häzir motor harap bodyna görkezeyim size. Maşyny. Ine motory. Krelda birka onda ýok ha birka. Ay bilmeýän men. Bunda ýok. Bunda galan ýere birka mı hadi maşyny? Men şu birka diýende düşünmedim. Näme bolýar men haýran. Aska. Alan wagtynyň pulumyzy geçen ýerine alyp da gitdik. Birka-da görmedik, sirke-de görmedik. Alanda mı? Ey alanda da Bu şu taýlardan gidýär da bular entek lisiçka alsa da köp gitmeýär de tam. Giden gidýär çak. Ene şu taýlar çyzylyp gidýär da bular. Olmuyor şu taýlar. Ya sen kowken ve bular da kan gitmedi da tam kemirde köp gidýär da. Yani bular şu taýlardan bir zat gördü. Gapyny aç seredýärmi? Krişe goýlanmy şony görýär da. Ondan şunu gapyny açsyn şu gapydan seredýän şu taýlaram çyzylyp gidip başlaýar da. Ine Range Rover'ın ha derek abat eken ha. Un ýükläpsiň onuň içine. Maşyny. Bu maşyny. Sağına düşdü bagry. Indiki bazar ne diýip bolsa, howa açylsa, Daşuwda barar. Daşuwyň bazaryndan çekeris. Häzir başga-da bir iki sany maşyn bar, çekdirse olara çeker. Ne diýip bolsa, Daşuwda köpräk maşyn düşýär. Bu howa gar zat bolansoň, aňry gidip oturmadym. Agza boluň, laýk goýuň, gelip bolsa kanala köp wideo gelip durar. Görüş, açjagyň toý. Maşynlar obzorlar. Duty bar, üçlük. Snežka 2003 ýyly. Onam obzor ederis, dost-oglanlyky. O da satjak diýip, gara koja, S-klass bar. Lüýk hemme zat bar maşynda. Ýagdaýy maşynyň. Dostlar, otlaryny görkezeýin. Ne otlandy? Maşyn aýrylypdyr, ine, telewizor işläp dur. Maşynyň işlerini mapla görkezeýin. Işleri. Eýesiniň nomerini belläp geçerin, özüňiz habarlaşarsyňyz. Näde kamera çykypdyr. Ine dostlar, maşyn bazarda bir sany maşyn çekdirdi, özi düşen maşyn 3-4 sany maşyn. Galanlara eýeleri içinden hem düşmez, dogrusy sowuk bolansoň, gar ýagyp duransoň. Ine garam görüpdiňiz, öňümizdäki bazar nesip bolsa, gar zat aýrylsa Daşoguz bazaryna baryp çekjek. Kanala göreşler, at çaban toý hemme zat gelip durar. Biz bilen galyň. Öňümizde öküzli düýeli göreşler bar diýýär. Şoňa baryp çekjek. Akdepede bar. Aňry Ýylalyda bar. Öňümizde nesip bolsa öňümizdäki aýlarda baryp çekeris. Obzorlaram gelip durar. Bir sany ak babyçka bar. Ýyly 2600-e berjek diýýär. Maşyna gowy arassa eken. Duty Camry bar ýaňky dos oglanyňky düýnki öküz kelle zadyndan goýdum-a Lexus-yny. Şol oglanyň maşyny bar. Şolam satjak diýýär. Näçä berjegini indi özüniň wideony çekip obzor edem atyp görersiňiz özüňiz.